Angliyada oturan birisi var. Ozalky şol Aşgabat şäheriniň Köpekdaý etrafynyň prokuraturasynda süzçü bolup işlen Ozalky şol işlen döwründe birnäçe beýkanunçylykly ýollara näme beren hemem şu beýkanunçylyk ýollaryň jenaat işini hut käbir böleklerini öz amal aşyran bir şahsy özü şol Angliyada oturan, men adyny tutup oturmaýyn. Ine men indi şol Angliyadaky şu taýdan bir sora berjek häzir. Iň ýönekej bir sora ýönekeji. Eger sen elbetde men tanamayan bolmagyňa mümkin, sen şahys owa. Sen meni tanamapsyň, oňa tolan belki sen menden öňem çykan bolmagyň mümkin ýurtdan. Ýöne sen ýurtdan çykaryňda sen şo ýurtdan näme esasda näme üçin çykdyň? Bu birinji sora. 2. Sen prokuraturada işläp ýüren döwrüňde özüň bilen bile okan öz kursdaşlaryndan hem Daşoğuz şäherinden, Daşoğuz welaýatynyň Daşoğuz şäherinden ona maýtjakdal, o şahsyň adyny aýtjakdal olaryň. Şolar bilen bilelikde Ozalky Aşgabat mihmanhanasy, Aşgabat şäheriniň içerisindeki Ozalky Aşgabat mihmanhanasy, häzirki ady Vatan olan mihmanhana, şonuň ikinji katynda haýsy komnatda näçe gyzy daňdana çen mejbur ýagdaýda zorlak geldiňiz. Ine meniň saňa aýtjak söz berjek zatlarym bul. Indi men saňa sesleneyim. Sen döwrüňde işlen döwrüňde Türkmenistanyň kanunyny, adalatyny, hukugyny, raýatlaryň hem şol döwürdäki bar bolan ähli guramalar edaralaryň bar bolan kanunlaryň ar namuslaryny depgilen hut şahsiýetiň biri sen. Sen şol döwürde eden özüň pysbujurklaryny alan vizyatkaların sebepli. Özüň üstünde birnäçe düşen arza şikayetler sebepli. Sen kıstagly ýagdaýda sen şol işi şo taýdan goýdurmaga seni mejbur etdiler. Eger sen şol işi goýup kaçıp gutulmadyk bolan bolsatyň, sen Türkmenistanda bu çaka çense çüýrärdiň. Ondan daşary. Eger düşüntürüp bilýän bolsaň, owa sen hakikaty düşüntürüp bilmeýän bolsaň, ol senin beýninde galan ornaşan çüýren beýnindäki ol garalama nämen wezipen garalama. Men muny açyk aýdyn. Sana gizläp oturmama gerek ýok. Sen nähil adam bolsaň bile. Sen näme etdin? Ene bolýa bir sisar etmälik ekeni. Etmendirsem diýeli senin pikirin, senin düşünjen, senin halka düşündürşüňe göre bir sisar etmendiris. Owa sen näme edip çyktyn? Sen şonu aýt özüň näme edeniňi. Prokuraturada işledin, vizyatkadan üstünden az Türkmenistan Baş Prokuraturasına näçe gezek üstünden arz ettiler. Sen işlen döwrüňde birinji işe başlan döwrüňde senin gözünden şo döwürde Aşgabatda bağışlarsın bolin helemele aýap gyzlar hiç senin gözünden kaçmadı. Senin bilen jinsi ara gatnaşykda bolmasına seretmeden sen öz dost yaranlaryň bilen Aşgabat gazetesinde ikinci etajında haýsy komnatda şo gyzlary zorladınız. Atlaryny aýdyn ýa-sen özüň maýtjak. Ey haramzada. Sen namussuzsen, şerefsizsen, barıp yatan namart, haýy bir adam diýirsen. Seni ve senin etrafındakileri sen hiç fikir etme hali. Men bu zatlar sana hiç bu arada halkmamında boşuna aýtmadym. Size kucak açıp garaş oteller diýdim. Eger men şu sözü aýdan olsam, şu sözün arkasındayım. Ben şu arada birnäçe bilgim, maglumatym bolan üçin men şu sözleri aýtdym. Ve yeneyem aýdan. Ine hazır yeneyem aýdan. Düşündün değil mi? Angliyada oturan agaç. Boynu boş agaç derler, boynu bürük agaç diýerler de haýsy tarapa nämese näme çen bilmän oturan. Assalamu aleyküm den. Eger yine bir sözün bar olsa bana aýdyp bilersin. Hiç nämede oturma. Emma sen namart hele ýaly korkup kaçıp gaýtdyň ýurtdan çykyp. Mähriban dinleyijiler, eger men şu aýdan zadyň içerisinde eger bir ýalňyşlyk bolsa veya men bu şahsiýetiň bähbidine veya men bu şahsiýetiň şahsyna gaty erwet bir zatlar diýen bolsam, dinleyijiler sizden ötüş soran.